Bu gije näçenji rese? 21-nji rese dämi? Ha, 21-nji rese. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma raja'u ila abihim فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون Hazreti Yusuf Aleyhisselam doganlaryny ýükläp, ýüküni ýükläp, ondan soňra-da şu gorkuda ýüreginde bardy, bile giderle, bar ýok sermaýasyna getiripdirle, bugdaý aljakdy. Her neferede 10 dogan 180 kilo her düýe başyna, her adam başyna-da. Iki düýe bolsun, üç düýesi bilen gelen bolsun, ýöne her adam başyna 180 kilo bugdaý. O bula-da baryp, o Kenana garşy barýarlar. O tasa ulakan il, barsa näme? Alalakam tökenjek. Ondan soňra-da getiren sermaýasy-da belli däl, aňyrda başga mal bardyr ýa ýokdur, ýöne bermerlemiş. Bir zat alarlarmyş. Osam bir satarlarmyş da bir mynasyp gyýmat bilen. Osam bula gidipdi, öwrülip gelmer, bu-da gümän bar, ýa wagt alsa-da alamaly. Osam şondan bir tedbir etdi diýe, O bir tefsire görä, şolaň getiren malyny ýamaşjadan şoň öz ýüküniň üstünde goýup, bunuň tefsiri terjime Kuranda gelýär. Bir tefsire görä, oň hakyny Beýtul maldan öz jübüsinden berdi diýýär. Ki hiç kime zulum bolmasyn. Ta ki bile gitsinler, öwrülip-de çalamlaşyp gelsinler, sermaýa tapman güýmenip durmasynlar. Osam ýöne bir zat çytada Mufti Şefi rahmetullahi aleyh de Maryful Kuranda şuňa geň galypdyr. Bir geň galmaly zat başlar. Iki tarapdan da geň galmaly. Indi insan Allah Teala käwagt etjek işini de goýanak. Eger islese. O tarapdan Hazreti Ýakup aleyhisselam wagty iki bir şişe ýedi ýaşyndaky oglan şu. Möjek iýdik geldi. Onda öz aňlapdy da möjek iýmäpdir. Ýalandan könegi gyzyl gana boýap getirdi de. Otam şu bärde de indi Ençeme ýyllap Ýakup aleyhisselam yzyndan adam iberip, gözlesin, teftiş etsinler, habar alsynlar. Hiç bir zat ýok taryhda. Şuň hakynda. Ki Ýakup aleyhisselam şeýden bolsun. Hop indi ola bir garry adamdy. O Kenanda ýaşly adamdy. Oňa indi bir ozra kıysaň boljak. Onda da gyn ýene çün oglan dädesi. O şu kadar aglapdyr, aglapdyr, ahyrda gözi şoň üstüne bar ahim. Abu Morwarid diýýär biz oňa. Hatda gözleri agaryp tutan göz kör bolýar. Om bu tarapda şu akla gelenak. O tarapdan ýene bir akla gelmeýän zat bar. On ondan ne beter. Ýusuf aleyhisselam wagty ki şu dada guýa oklanýar, soran bolýar Aziz Müsrüň öýüne. Tamam refahyň içinde-de. Ençeme ýyllap boldy. Ta 28, 30, 32 ýaşaýança şoň öýünde indi şo-da dädesine habar iberse boljak da şo. Şeýle şeýle däde sen gaýgy edip berme men ştada hemme wesail ba asaýyş imkanat ba ýene-de şo ibermäpdir. Ondan soňra zyndana girýär. Zyndana girende zyndanda bir Bogolmerow kefiň jaýy-da. Bir-birine çykyp durlar, girip durlar, hemme habar berämaly, habar ýetişämaly. Sen nireçi, men palan ýersi. Sen andan naşoňsynda ýok diýen bir adam bolmaly. Gidip gelip duran ýer zyndan diýen ýerleri. Ýa şoň golaýlaryndan bir bolmasa boljak zatdy. Sen şo Gürgeniň zyndanyna barsaň bar ahym. Her ýerden adam bar içinde. O hem Bender Apbasyň ştat tutup ştada galygdy. Ta beýle çykýança, gitýänçe, intigal edýänçe özüne näçe aý gerek. Şu wagtda biziň familiýanyň biri bar, Bender Apbas zyndany ýaty. Heniz-de şu mantaga gelinmedi. Olam o tarapdan-da zyndandan çykandan soňra-da baryp indi otada patyşahy Müsür boldy-da indi. Ýene ştada habar ibermeliler, däde men ba-ha. Ýene şu bir sada bir entejik ýürek ýumşak adamyň-da oglanynyň etjek işi-de. Ýöne näme şu belli bolýar diýe ki Ýusuf aleyhisselam her zat edipdir, wahyý bilen edipdir, şol pygamber-da. O tarapdan o-da pygamber, Ýakup aleyhisselam pygamber, ogul-da pygamber. Ýani ynsan Allah Taala wagty ki imtihan etjek bolýar, seň pikriň, eradaň da hemme zat näme etýär? Baglanýar. Şol Allaň aýdanyna Allah bir zady erada etse, Allah Taala şol aýdanyny näme etjek? Sen etjek şol diýär. Allah berse guluna getirip goýar ýoluna diýär. Sen wagty Allah saňa bir zady mukadder edenden soňra bar, şoň hiç kim öňüne geçirmeýär. Çe haýyrdan bolsun, çe şerden bolsun. Ondan üçin näme etmeli? Ýeke şoň bir özi bilen bolmaly. Ozam ştada bilen ýüklerini zatdan bular alýarlar, gitýärler, ýöne kep gürrüň üçin olar bilen gürrüň etdi, sylag etdi, däweti hususy etdi, çagyrdy, kep gürrüň agtaryp, hawan Ýusuf sen bular tanypdy ony. On näne dogan, şäki doganlar bular. Guýuň içine okladylar. Ozam. Keplerinden kepjek daha başda-da bir doganymyz bar. Ýöne näme, atamyz bir, enemiz başga. Ony ýerde dädemiň ýany. Näme getirmediňiz ony? Onda ol iki dogan o bir ýer jeňňelde ýitdi, falan boldy. O dädem indi muhabbet edip bize goýanak. Hä, şeýlemi o şejere? Onda diýdi diýýär-de, öten agşam gürrüňde da bular. Eger şony öwrek getirmeseň şu doganyň siziň ýalançydygyňyz belli bolýar diýdi. Şonda getirmeli. Om olar näme? Kalu senurawidu anhu abahu. Biz atamyz atasyndan haýyş temenna eder. Elimizden gelen eder, belkem Allah bize iberersin. Ýusup Aleyhisselam näme? Gürrüň gaýymlady diýýär. Fe illem ta'tuni bihi fela keyla lehum indi we la taqrabun. Eger şu doganyňy getirmeseň ýakynlaşama maňa. Ýük-de ýok, zat-da ýok, hiç zat ýok. Baýa şony getirmeli diýdi. Şondan öwrüldi diýýär. Felemma raja'u ila abihim ol wagty ki öwrüler öz dädelerinden garşy Kalu ya abana gelip dädelerine näme diýýärler? Habar berýär. Dädejan näme? Mun'a minnel keyl. Indi bize ýük berilmeýär. Näme boldy meger? Fe'ersil ma'ana ahana. Bize oňa şeýle şeýle doganymyz bar diýip aýtdyk. O da bize köp sylag hormat etdi. Indi şo bir doganyňy getirmeseň seniň ýalançylygyň belli boljak. Şeýle şeýle we inna lehu lehafizun. Biz şoňa gaýym diýdi. Kime? Biz Benýamini indi biz beter gaýym durjak. Sen goý biz bilen gaýtsyn. Indi şu kelime bar, bir jümle başlady. We inna lehu lehafizun. Eýni Hazreti Ýusuf aleyhisselam awal alyp gaýtjakda bolan şu kep aýtdy. Ersilhu ma'ana, dädejan iber şu Ýusuby bilen. Gadan erti yerta we yel'ab. Gelsin o dedi bir iýsin, içsin, oýnasyn. We inna lehu lehafizun. Şu kele şu jümle şo da. Bu taýda şony aýdyp durlar. Benýamini biz bilen iber, we inna lehu lehafizun. Biz şoňa gat'an biz negäban. Biz hem habardar. Bu taýda da şuny aýdyp durlar, o taýda da şuny aýtdy. Ýöne bir bolan parh eden gürrüň näme başda-da? O taýda Hazreti Ýakup aleyhisselam ozur okydy. Iki zat diýdi. Innehu le yahzununi. Inni le yahzununi. Men şony äkitsem gaty men narahat etýär. Men şundan aýryşasym gelenok. Beter muhabbetim bar. Bir kep, ikilenjem we akhafu en ya'kulahu zib. Men gorkam möjek ýamasyn. Iki tarapdan ozur okydy. Bir gapdaldan manahym bir esbapdan gorkdy. Diňe Alla bermeli. Her kim Allaň ýanynda erzişi göýeňde bolsa, entejik kep bilen şony tutýarlar. Emma bu tada indi Ýakup aleyhisselam şol häki bolmady diýýär. O tada gorkýan meni äkitseňiz bir-ä men özüm narahat bolýan, bir-de men möjek ýerim haýyp gorkýan. Emma bu tada Ýakup aleyhisselam bir kep aýtmady diýýär. Şon awal ony aýdypdy. Şeýdem, oň üstüne zahyr görnüp duran zat näme? Bir narahaty gelirler başa. Kale hal amanukum aleyh. O munda ýamaşan size ibermelimi? Hal amanukum aleyh. Men şuň hakynda size emin bolaýynmy? Ha? Illa kema amintukum ala ahihi min qabl. O munda ol doganyna size emin bilip size tabşyrdym goýberdim. Şon ýalak emin bolaýynmy? Ýöne bu tada gorkýan muny möjek iýsin palan etsin diýmedi. Fallahu haýrun hafiz, Allah behterin hifazat kylanda we huwe erhamur rahimin, Allah mehribanterin mehribanan diýipdir. Omsa sahabe tefsir marul Kuran getiripdir. Kabe Ahbar radiyallahu anhudan o diýipdir ki o tada awwal başda Ýusup aleýhissalam alyp gaýtmaly bolanda, iki däne odur okyda, narahat bolýan äkideniňizi, gorkýan möjek ýamasyn diýip. O taýda näme etdi? Eýni möjek iýen ýalak boldy, gaty gam narahat üstüne artdy. Emma bu taýda Ýakup aleýhissalam näme diýdi? Fallahu haýrun hafiz. Allah behterin hifazat künende. Wagty Allah gorajak bolan sonra muňa öne geçjek ýok. Allah mehriban tilini mehribanan. Siz-de aýdyp dursuňyz näme? Bu indi iberilmese ýük beriljekki. Aç çeki gezip boljakkä. Hop, iberme bolsa bir zady bolar. Ýöne Alla tewekkül etdi bu zada. Awwalla has Alla tewekkül, ýöne agzyndan çykan kefi bir möjekden gorkan ýaly. Şeýdämi? Men nahar etýä, gorkýan möjek ýamasyn. Kâb Ahbar radiyallahu anhu näme diýýär diýip, bu tada diýýär, Allany ýatlap has Alla tewekkül etdi. Esbaba müteweccih bolmady. Allah Taala Benýamini öwrüp getirdi, Ýusuby da öwrüp getirdi. Öz gözüne gawurdy diýip. Emma o tada näme boldy? O tada möjekden, ondan mundan diýenler näme? Ýusup Aleyhisselam juda boldy. Nagadar narahaty, oň üstüne gözde näme boldy? Kör boldy. Ondan şu taýdan insan bar ahim, esbaba mutewecce bolanyň aýby ýok. Ýani esbab ygtyýar edeniň bagşla. Zindigiňde. Emma ýüregi kime bermeli? Ýüregi Alla bermeli. Oň gürrüňi öwretdi inşallah gawy suratynda geljek. Ýöne şu ulamanyň bir sürü gürrüň aýdypdyrlar. Wagty ki Ýakup aleyhisselam şu boldy, bilip durdy şu oglanlarynyň şeýdenini. Şoň öldürilmedigini-de bilýär Ýakup aleyhisselam, Ýusup aleyhisselamyň möjek iýmedigini-de aňlap dur. Ýöne onda-da diýýär bir ahlagy taýdan pygamber şada bir ýol öwretýär diýýär, ynsanlar näme? Oglan şoň diýeniňi etmese-de, Bir aňyr başa barmasa irtibatyňy gat etmeli. Irtibatyňy gat etmeli. Hä, şuny aýdyp durmaly. Tezekkur bermeli. We de ştada bir kep kakdyryp da. Kema amintukum ala ahi, awal doganyň hakynda sizi men gaýgysyz bolupdym, tabşyrypdym. Şony ýalak. Kakdyrakanam kefi sawudy başlaýardyk bilýän. Kenem etmeli. Oglan goşaga häli şuny etýän ýalňyşlyklaryny aýdyp durmaly, diýip durmaly, kenem etsin, özüni islah etsin diýär. Wallahu haýrun hafizan we huwe arhamur rahimin. Hop, ibermeli bolsa onda bir zady bolar. Munsyz ýük bermejek bolsa açça gezip boljak. Hop, soňram ýüki açmana durla diýýärsiň. Açdylar, açdylar, gördüler, tamam sermaýa ýeke owal bugdaý almak üçin alyp gidipdiler, şuň bar ýoguny ýaňky içine gömüp goýupdyrlar diýýär. Şondan hoş bolup diýýär, däde jan, gör-de muny. Başga näme bize näme gerek? Ine kem sermaýamyz da öwünde yzyna öwrüp beripdir. Şu forum sen ejaza berseň, biz doganymyzy äkideýli. Ýamaşlardan ýene bir edafi ýük alyp gaýdaýly, bir elle näme Hudaýyň berdigi da diýen gürrüň aýdyp diýýär, ýaňky gürrüň diýe öwürtirdiler diýýär. Walamma fatahu mata'ahum ol wagtyky öz ýüklerini açdylar. Wajadu bida'atahum gördüler öz sermaýalaryny ruddat ileýhim olara gaýtarylypdyr. Ýöne şa bir ogrynça tasasy ýok, dogry ýüküň ortasynda. Ýagyn etdiler ki, şi patyşa Müsüriň işi, hemin töli bir ittifagy bolan zat däl. Galu ýa abana aýtdylar, eý dädemiz, mä nebgi başga näme isleýäs biz? Hadihi bizaatuna ine sermaýamyz, ruddet ileýna bize gaýtarylypdyr. We nemiru ahlena gideýli biz näme diýeli, öz ähli hanabadamyza ýük alaýly. We nahfazu ahana doganymyzda biz habardar. We nezdadu keýle ba'ir bir dogan äkitsek, edafa bir düýe ýük, bu-da üstüne, zalika keýlu ýesir aňsatjak ýük. Dädejan ejaza ber, ejaza ber, ejaza ber, ysrar etýärler. Ýakup aleyhisselam näme diýipdi? Bolmaz diýipdi aýtýarlar. Ibermeklik, ibermeklik bol, bolasa-da ant içiň diýipdi. On dogan ant içiň, şuny hetmin bize getirmeli. Bir megeriňki başyňyza bir töňkelip bar ýoňuny öldürse, ýa gabap-da basyp alsa, o bir jüdägäne gürrüň diýdi. Adam şondan on dogan çäresini tökedip, her gaýsy Alla kasam içdi diýdi. Ki biz Allaha kasam, bar ýok, mal, jan, güýç kuwwatymyz bilen şu dogamyzy biz habardar boljak, şuny öwürtde getirjek, meger iňki ýaňy bolmady iş bolsa, o jüdägäne gürrüň, ony Ýakup aleyhisselam aýtdyr elbetde. Bulardan ant alýar. Ki şuny öwürip getirmeli. Ulamalar ştada diýýär, bir hak zatdan çürim kasam içmek. Ne? Bir hak zatlar üçin kasam içmekniň hiç bir irady ýok. O türkmen elbetde gadym öz sürgünine haky da bolsa ant içmejek bolup başyna gaýda. Biz pygamberden tagbamyz göňde de. Pygamberimiz ne kadar ýerde hak zada kasam içipdir-de. Senem wagtyky hak sen bilen, ýer seňki, bilip duň da sen özüň. Hiç günäkärçiligiň ýok. Mal seňki, ştada kep seňki, hak seňki dämi? Wallahi ýerine diýip, eliň Kuranyň üstünde goýup kasam iç. Hemin töre ýöne Allaha kasam iç, ýöne Kurana kasam iç, munda hiç ynsana günäkärçilik-de ýok. Belki bar ahim, seň hakyň ýanjak bolup durka, ýo men ant içjekge diýip bir zalyma, zulmuna kömekçi bolup, şoňa hak bermek bar ahim, nämä kömekçi bolýaň? Şo zulma kömekçi bolýaň. Pygamberimiz aýdypdyr-da, Unsur ahake zalimen ew mazlumen. Doganyň diýipdir-de, musulman doganyň gürrüňde. Musulman doganyň zalym-da bolsa kömekleşiň, mazlum-da bolsa kömekleşiň diýipdir. Ýa Resulallah diýdi diýýär. Mazluma kömekleşmeli näde bilýärsiň diýdi. Mazluma kömekleşmeli la. Zalyma näce kömekleşmeli diýdi. Onda şon zulmundan gaýtarmaly. Sen wagty gelip dur, sen marahim bir kerekbazy edip, partibazy edip, oňa sataşyp, muňa sataşyp, seni de öz adyna urupy, hakyna hak edip dur, yzy ant bilen hel boljak bolupdy. Ştada sen ýöne öz ýanyndan özüň gadym türkmen gorky, men ýok ant içjekkä diýipdi marahim şoňa Haky nahak tertipde şoňa berip goýberseň näme etýär? Erteki gün ýene bir adam başyna külah goýýar. Soram ol adam başyna külah goýýar. Adam şo taýdan jama desen şu wagt kähe adamlar bar da görseň külaberdary edip gezip. Şol adamda hetmen jama märefi etmeli. Habarda bar falany. Sen gidip dükana girip çykýar, şoň mamlasyny dost habarda bar eken. Onam ýok bir öňçe alýar, berýär, alýar, berýär. Bilen eken 500 diýýär, ýene berýär. Soram 1 million soň diňe wesselam. Soram sataşarys diýýär. Şoňa beter näme bolýar? Habardar bolmaly. Märif etmesi lazym jama. Hawa. Onam şundan diýýär, dädejan ant içmelimi? Hawa, ant berdi diýýär, ýeke-ýeke. Ulamalar ýene bir gürrüň aýdypdyr, birine ant berende diýipdir, şoň tagatynda bar zada ant bermeli diýipdir-de. Elinden geljek zat, elinden geljek zatda getirmeli habardar. Meger diýipdir, üstüňize dökülip alsalar, hä, bu jüdägände gürrüň. Emma öz bar ýok güýji kuwwatyňy şunuň hefazatyna saklamaly. Kale len ursilehu ma'akum. Ýakup aleyhisselam aýtdy, hergiz ony. Benýamini men siz bilen ibermerin, hatda tu'tuni mawsikan minallah, ta ki siz ant içýänçäňiz, lete'tunneni bi, şo maňa getirip öwrüp getirjeksiňiz, ant içiň. Illa en yuhata bikum, hä, eger gabalsaňyz, öldürseňiz, dohulyp alsalar, o jüdägäne gürrüň. Felemma atawhu mawsiqahum, ol wagt iki öz antlaryny berdiler diýýär. Kalallahu ala ma naqulu wakil. Allah biziň aýdan gürrüňimize wekil diýdi. Mohur-da gerekki, imza-da gerekki, zat gerek. Allah şaýat aýdylan gürrüňe diýip, şondan diýýär, gaýtmaly bolýarlar. Gaýtmaly bolanlaryna Ýakup aleyhisselam bir ýol oýnaýar ştada. Näzire? On dogan bir doganyň üstüne on bir dogan. Indi gelýärler Müsüre garşy. Awalky gezek gaýdanlarynda bir işi etmedi. Indi ştada ikilenji gezek gitjek bolan bir ýol öwretýär bulara. Näme ýol? On bir däne adam sakgally, selleli, höý bir pygamberzada hemmesi. Heýkelli adamlar. O da şo zamanyň adamlary. Nury iman-da maňlaýda bar, olar kafir nury iman parh etýär-de. Nury iman parh etýär. Awadan has, onda oglanlaryna aýtdy diýýär, şundan Müsüre girmek bolsaňyz, hemmejeňiz bir gapydan girmäň diýip. Hemmejeňiz bir gapydan girmäň. Bölek, bölek, bölek bollan girin. O näme diýip? Nämeden gorkýar Ýakup aleyhisselam? Gözdegme diýen bir zat. Bahylçylyk diýen bir zat bar. Ahyryn sure Kur'an Min şerril vesvesil hannas ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti wen nas. Şeýtan weswese etýär. Min şerri hasidin izâ hased diýýär. Sure Falakda. Bahylyň bahylçylyk eden wagty. Şo näme etýär? Adama zerer berýär. Göz degme diýen bir zat bar, hakykaty bar zat. Ýöne Allah islemese bolýan zat däl. Ýakup aleyhisselam ştada şondan çekilipdi, oglanlaryna göz degämedi. Awalky gezek nädip tabşyrmady? Şol awalky gezek bulaň özi aç barýar, horlanyp barýar. Tanylyp-da basanak. Emma awalkysy baranlarynda patyşa bulary sylady, hormat etdi. Hemme kişi tanyýar anda bulary. Şeýle dälmi? Has hususy olam peziraýy edipdir, zat edipdir. Indi göze geljek, şo taýdan Ýakup aleyhisselam ştada diýýär, habardar bolup diýýär, şunuň hakynda diýýär bir tedbir etdi diýýär. Wa kale ýa beniýe, aýtdy Ýakup aleyhisselam, eý oglanlarym, la tedhulu min babin wahid, hemmejegiň bir gapydan girmäň, wedhulu min ebwabin muteferrika, bölek-bölek bollan gapydan giriň, her gaýsy muhtelif gapylardan giriň, hemmejegiň bir gapydan girmäň. Ýöne Ýakup aleyhisselam ştada şuny aýtsa-da, bir zady-da aýtdy diýýär, ýagny, meň etýän işim bir tedbir. Men sebäp tutunypdyryn. Ýüregi Alla bermeli. Alla bir zady erada edenden soňra, meň tedbirimden peýda ýok diýip. Alla bir zady erada edenden soňra, meň tedbirimden peýda ýok. Ýöne men fakat Allanyň hukmuna görä näme etýän? Tedbir tutunýan. Şon Rabbim Alla Kuranda iki ýerde, bir ýerde ýa eýýuhellezine amenu bilen gelipdir, bir ýerde ýöne bir kep, ikisi bir kep, o da näme? Hudu hidrakum. Alla ehtiýatyňy tutunyň diýip. Ihtiýat etmeli işden. Sen şu amana düze gitjek bolýaň. Bir ýere barjak bolýarsyň, daýy etjek bolýarsyň. Motoryň bar, Allah tewekkül ýör. Bu tewekküle tewekkülli ýerler. Tewekkülli ýerler näme? Läsiň dogrulamaly, zynjyryň dogrulamaly, pukkaňy almaly, ýene bir haýsy bir gerek zadyň almaly, ýüregiňi şu zatlara bermeli. Ýa Allah saňa tewekkül, bulara tewekkül etmeli. Düşündirilýärmi aýdýan zadym? Yani şu wagt muamalaňda-da, muaşeretinde-de, gatnaşmaklygyňda sen öz muhabbetiňi artman üçin, duşmanyň öňüne geçmesin üçin, haýsy bir aslynda sen işiň ösdürip-de bara hem baýymadan çürim, şeýdämi? Haýsy bir zendigiňde tedbir edeniň aýby ýok, tedbir etmeseň bolmar-a. Ýöne şundan bolýar. Ýüregi şu esbaba be hiç ondan baglamaly. Ýa Allah, Sen bilen bolýar. Lätlikde penjere boljak bolsa sen bilen, men-ä täzeledim muny. Zynjyrda gylyjak bolsa sen bilen, ýa Allah men-ä täzeledim muny. Esbaba daýanmaly. Ýakup aleyhisselam şuny tabşyrdy diýýär. Ve ma ugni ankum minallahi min şeý. Allanyň kazasyndan, Allanyň kadaryndan bir zat bolmaly bolsa, men sizden hiç zady gaýtaryp bilmeýän. Inil hukmu illa lillah hukm diňe Allanyňky. Aleýhi tewekkeltu has şu Alla men tewekkül etdim. We aleýhi felyetewekkelil mutewekkilun. Has şu Alla tewekkül etýärler, tewekkül etýärler diýýär. Kime tewekkül etmeli? Alla tewekkül etmeli. Ýöne tewekkül diýenleri esbap tutunmaklyk däl. Şuny düşünmeli. Zendigiňde sen haýsy bir işiňi öwe saljak bolsaň, haýsy bir müşkiliňi saljak bolsaň, şu arada esbaby ki şerigat saňa maňa ejaza beripdir, şuny tutunybermeli. Ýöne näme etmeli? Ýüregiňi diňe bir Alla bermeli. Dükdere barmaly däl diýen gürrüň ýok. Aman sen oglan bolmaýar, zat etmeýär. Bir mama barýarsyň, bir falan bar, esbap tutunýarsyň. Şulara barmaklykda hiç bir irat ýok. Ýöne ýüregiň düýp teýini çatmaly Alla, Alla islemese şu zatlaryň hiç haýsy bolmaýar. Hop, bu gijeki wagt tökendi. Erte agşam inşallah tala şu diş degim gözmekden han degmekden hakynda bagşy diş diýen. Göz degmekden hakynda zatdan hakynda Pygamber birsi hidaýetler aýdypdyr, zatlar aýtdy inşallah. Ony aýdar. We birde erte agşamda melek bar ahim. Indi şol erte jelesämiz başlaýar aşağıda halgy talime zikr. Hemmejeňizden tagaza, her nagadar eliňizden gelse, şu bir has tertip. Öňdeki ýüzde ýad ýada ber etdim ha. Ynsanyň yslah bolmaklygy iki zat bilen. Bire hemneşini, hemneşini bolýar ustada. Perişdeler otyr ustada. Pygamber aýdypdyr. Bir de hem sohbeti. Şu perişde bilen uzak oturmaklyk, mesjid Allanyň öýi-de. Bir de şu Allah bilen pygamber bilen sohbetdeş bolmaklyk bir-birine. Şu ynsanyň imanyny gaýylandyrýar. Köp zatlar bar biz etjek diýýäs-de. Şu etjek diýmek, et diýip etdirip bolmaýar adama. Adamyň ýüreginde bir duýgy döremeli, men etjek diýmesi özi. Şu men etjek diýen imana barjak bolsaň, şoň behtirin ýolunyň biri näme? Hem neşini we hem sohbeti inşallah. Allah'ın towfik bersin hemmejemize. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.